Ay sağ olun Murat, sesine sağlık. Sağ ol deyip duran. Mekan 1857. Uzik kovmayadalam. Allah aytparay be. Canlatırım gecelerim. Öyle. Neme hakkında hoş qaytıp bereyim men bir. Hoşandım hoşayın. Efira. Saparım hoş yerine ben aydımlam aytıp bereyim. Ökmen nesip bolsa aytıp berer. Sana. Şükür Hudaya. Özüm oldu. Elbette enelerimiz hakkında aytıp bereyim. Mümkün olsa. Şu an yani güçlü seslerden aytıp bilmeyen tab aytıp bereyim. Beçak hormat koyun ene diýdiler. Ady dillerimize sena diýdiler. Bir gezek ýykmaklyk ejäniň göwnün ömür geçilmejek günä diýdiler. Daglary baglary bezeýän goşlar. Geçse-de her näçe tomuşlar goşlar. Enesiniň ýatan höwürkeşini hiç mahal unutmazmışlar. Ähli ösümlikler, ähli agaçlar. Mukaddes toprağa başa gelmişler. Ene bilen toprak barmagy zatdyr, şunu unutýanlar, baýlamazmışlar. Ene hakda köp görledin besinni diýen adam maňa gulak asyndy. Açan ýersiz sürlerine söýänýändir mehir paýlap ýanyp duran kesindi. Gürlesem bir akyldaryň adından şunu hiç kim çykarmasyn ýadyndan. Döreýä dünýäniň ähli zatlary günmüş tohlasy bilen ene süýdünen. Elbette enenemizin ejelemizin jany sag, ömri uzak bolsun. Janyňyz sag bolsun. Ay sağ ol Roş. Spasiba. Ya ahsaplar maýdymy soralar bir.